Maňa durmuşyň ajysyny, süýjüsini dağdan köpü gören adamlaryň maslahaty gaty zerur bolupdyr. Şu wagt içimde tupan turýar. Öýümüziň ýagdaýy gowy däl diýip hatna başlan patbişim hatyny size ýetirýärin. Netije özüňizden mehribanlar, köpü gören adamlar durmuşyň ajysyny, süýjüsini dadyp durmuşda öz ýoluny tutan adamlar gaýrat edip şo geline maslahatyňyzy beriň. Çyndanam oňa maslahat zerur. Men durmuş gurup baramda uly gelindim. Menden kiçi ýürjim bardy. Durmuş gurup baran döwürlerim ýürjim öýlenmedik bolan soň gaýnenemiň göwnüne ýaranjak bolup elimden geleni etýärdim. Gaýnenemiň iňirdileri, her hili hileleri bolsa da durmuşda maşgalagyny saklajak bolup çydamaly bolýar köp ýerde. Menem şeýdip öz maşgalamy özüm gorap saklajak, gowy ýagdaýlara ýetjek, gowy günlere ýetjek bolup ihlas etýärdim. Gaýnenemiň öz gylygam iňirdi, gaty agyrdy. Oňa wagtynda hemme iş edilip, arasaçylyk bolmasa derre uruşturýardy. Käwat naharymy iýmäne elimdegmen, gijeler aglap ýatýan wagtlarym bolýardy. Nahar etmeli, nahardan soň kir ýuwmaly. Işim köpelip näçe kösünçleri gördüm. Bu wakalar 10-12 ýyl mundan öň bolan wakalar. Täze gelin döwürüm kir maşynam ýok. Owa ýer bolan soň artyk udobstwa da ýok, köp kösendim. Ýürjimiň, gaýlanmyň kirlerine çelimen ýuwýardym. Ýöne ýürjim, gaýnatam gowdy. Ýürjim aýlyk alsa maňa şokoladçyk, güljagaş getirip berip göwnümi tapýardy. Ýöne olam öýleninçe ekeni. Ýürjimi öýerdik, elti aldyk. Eltim gelenden soň elti bäsdeşligi, bastaşlyk bolýan, bäsdeşlik bolýan başlady. İlk wagtlar eltim biziň öýümüze girişjek, gowy görünjek bolup hemmämiziň göwnümizi alýardy. Eltim gelen döwürler elinde getiren zatlary kırmaşyn, teknik urundan epesli zat getiripdir. Ol menden 3-4 ýyl soň toýadan soň hemme zatyny düzläpdir. Şeýdip oňa köp zat kynam düşmeýärdi. Ýöne maňa ýaranjak, gaýnyma ýaranjak bolup gowy hereketler edip gowy gürläp elinde geleni etýärdi. Soňa waka bolsa onuň ýüregi açylyp uğrady. Bar bir ýamanyň ýamanlygy içinde ýatmaýan eken, daşyna çykýan eken. Ýuwaş-ýuwaş gaýnymyň gepini maňa getirip, meniň gepimi gaýnyma eltip, aýdylan aýdylmadyk gepleri arada aýlap eltim öýde uruş tuzuryp uğrady. Hatda men nahar bişiren mahalym naharyň duzuny görüp oňurup goýsam, salan wagty naharym duzu gaty köp çykyp gaýnenemden gepeşitýärdim. Ýer ýaly däl naharyň soňky döwürsenem eltiň üstüne nahar atjak bolup şeýtýän ýaly diýip maňa käýýärdi. Menem haýran bolup bu wakalar bir-iki sapar gaýtalanan soň eltimi izarladym. Bir gün eltim men kuhnyadan çykyp giden soň kuhnya aýryp naharyma duz atyp oturka üstünden bardym. Sen meniň naharyma näçin duz atýan, şo derejede içgar ekeniň sen eltiden dost bolmaz diýenler çyn eken diýip uruşup gitdim. Olam özünden beter, özünden göwnü hoş mena duzuny görüp attym, ýamanlyk edip atamok diýip dünýäni ýykdy. Şeýdip şo taýda menem gıýgyrdym da naharyň başyndan aýryl, meniň başlan naharymyň duzuny saňa görmek hökman däl diýip gaty goklasam, bedrede duran suwdan bir kuruş galyp üstüme sepip goýberdi. Agzyňy ýumsana, gıýgyrma maňa, sen uly bolanyň uly gıýgyrmaly diýen ýeri barmy diýip. Şo ýerde tas ikimiz ýakalaşypdyk. Gokumuza gaýnenem girip geldi de ikimizi aralap maňa sen uly bolup göz bolan ok, senden hemme zat täze geline öwretmeli diýip maňa gıýgyrdy. Men bu zatlaryň hemmesini eltimiň eli pulluja bolanyndan görýärdim. Sowgat serpay adamy üýtgetýändir de öňem gyly gowy däl gaýnym inde meni bir iýse ýa gözünde oky bolsa atsa başga zat gerek däl oňa. Şeýdip men eltim bilenem, gaýnym bilenem oňuşmana uğradym. Soňa waka kakdyryp gürläp
Üy almaly adam çıkyp gitmeli, iliň öýünde körpesi ýaşaýa, ulular gelin gelen soň çıkyp gitýär diýip eltimiň gepleri başlady. Bu gepleri eşitip maňa gater we agyr degýärdi. Biziň mellegimiz bar ýöne entäk jaý salmandyk. Hiç kimiňe jaý salmandyryp ulagly çıkyp gidiveren ok. Biz şolaryň toýunda eden kömegimizi dilime çolamadym. Ýöne şey diýip bir sapar jaý alyp çykmaly, ulular oturmaly däl depemizde diýip uruşandan soň men gaharma ýoldaşyma sen şo iniň aýt hiç ýok. Jaýymyza kömek etmese de toýunda çykarlan pullary bersin. Epesli pul çykardyk. Jaýyň düýbün tutup jaýa başlaly diýdim. Şey diýenim hiç kime ýakmady. Aýn agama pul soratýar diýip eltimem gaýneneme aýdypdyr. Gaýnenemem sen doganyňa beren puluňy soramalymy, dogan dogana kömek etmeli dälmi diýip uruşup turdy. Gaýnenem iýendi uzuňyzy haklaňyz ok, dogan dogana kömek etmeli dälmi, saç uzyny gelip dogallaryň arasyna düşýär diýip gyklyklady. Menem çykdym da indi adymyp durjak däl, näçe de aýtjak, şular şunça sylamda sylaşygyny bilmediklerinden bilmäýsin diýip gaýneneme men hiç kimiň arasyna düşemok, onda näçin dogan dogana kömek etmeli bolsa gelinine gyzyldaşaýa, dürlü dümen zat alyp ýa kirlerine çelli ýuwdum döwründe, hatda kir maşynynda men kirimi ýuwup beren oga näçin beýdip alan zadyny bilmese de doganyň öýüne kömek edäýmeleken aýaly berde göçenoklar diýip gygyrýar. Eline gelen pullar sowýalar, biziň az pulumuz gitdimi? Bir jaýyň düýbün tutar derejede pulumuz gitdi. Bir könerek maşynam düşýärdi şo pula diýip menem bir gurla uğradym. Ýoldaşym meni sen gurlama diýip şo taýda tutup urady. Eltime bolsa hiç kim zat diýip bilen ok. Ne ýürjimden ses çykýar, ne gaýnenemden. Bir zat diýseler eltim gyklyklap olara da sögüp gitjek. Şey diýip iki ortada men taýak eýdim. Şondan soň ýene bir sapar eltimiň özü ýoldaşyma kakdyryp bir zat gürlanyň üstünde ýoldaşymyň özüniň göwnüne degilip ýoldaşym inisine aýalyňa bir haýkuş diýer, o gaýnaganam sylamany urada endi diýip inisine gürlände eltim çykyp inisi bilenem ýoldaşym bilenem uruşup gidip öýde uly gowuk döredi. Eltim agzyna gelen diýip sögüp gaýnagasyna hapa paýş geplere maýdan soň ýoldaşym gahar edip şondan soň biz şol öýden çykyp gaýtdyk. Kwartirada ýaşap öý edindik. Öýümüz jaýymyz boldy. Kynçylygam bolsa köp günleri gördük. Näçegem biz başardyk özümize öý jaý edinmäni, kömek etmeselerem günümüzü gördük. 4 çagamyz var. Indi menem işleýän ýoldaşymam işleýär. Şövündümize merwet däl. Gowy ýaşap uradyk, maşyn aldyk. Indi çağalaň aladasyny edip geljeginiň aladasyny edip şu wagt iş aladan uğrunda ýörkak bize dert tapyp berýärler. Eltim ýürjim ile uruşup nämeň üstünde uruşsalar aýrylışýar diýip gepi çykdy. Ýok, aýrylışmazlar diýip bizem inanmadyk. Çyndanam olar aýrylışyp bir ogul bir gyzy bardy. Eltim gyzyny alyp gidipdir, ogly bolsa gaýynlarymyň öýünde galdy. Ondan bir ýyl geçip geçmän eltime daşar döwlete gitýär. Meniň ýürjimem bolsa başga aýal alýar. Indi ol aýalam göwreli. Eltimiň ogluna sygyzdyrman, onu urup azar berip, bul ýetimi ejesiniň izinden goýberin, hemme çağa ejesiniň izinde ýöreýär, men iliň çağasyna seretjek däl diýip uruşýarmyşyn. Indi bolsa ýoldaşym bile gaýnenem şol çağany biziň atymyza geçirip biziň öýde ýaşatjak bolýar. Men bolsa şol eltimiň çağasyny alasym gelenok. Ýöne çağa da rehmim gelýär. Şeýdip şol öýde taýak eýip sögülüp, sögünje eşitip ýörenene gowy duram diýen welin 5-6 klas oglany ejesini tanap ýören oglan öýe getirip seredenim bile maňa haýyr bermez diýip öz içimden pikir etdiň. Ejesi kakasy şu çaka edenimiziň gadryny bilip sag bolsun aýtmady. Ganynda şolaryň gana kyp dursa ertir bu oglana meni hasap edip sylagymy ýerinde goýmasa näderin diýip çağany alasym gelenok. Men aljak däl, olar aldyrjak öýümizde uruş. Maňa maslahat gerek, men näme etmeli? Gater we ýagdaýa düşdüm. Ýagdaýym agyr diýip hatyn jemläpdir.